Talipi guwuryan, golduyan oglanlar bady, elini sowatdyňyz. Nurini guwuryan, golduyan oglanlar bady, elini sowatdyňyz. Dur Sultan Taganowa, senem gorayan, golduyan, bir giden oglanlar, gyllar bady. Hemmesini üstüne sıçdyň. Sen özlegem däl. Sen bilýärmiň kim? Men sana aýdymy kimliňi? Men aýtmaýyn, sen aýt kimliňi. Men sana bir sanak sır berýin. Orsorun KGB'si, Ors sistemanyň o Türkmenistanda düzülen Ors sistemasy bar da KGB'şniklerin. Bularyň taktigini öwredýän. Özbekleriň arasyna girýär, özbekçe gürleýär, özüni özbek görkezýär we türkmenleri ýigrendirýär. Indi türkmenleriň içine girýär, özüni türkmen görkezýär, özbekleri hüjüm edýär, türkmenlere özbekleri ýigrendirýär we özbekler bilen türkmenleri uşturýar. Senem edil şonala Hudaýran. Sen türkmenem däl, özbegem däl, ýergüşden boýnuňa goýan kimliňi.